Gepleýär Azatlyk radiosi. Hepdeniň jeminiň leýartyna. Gepleşikleri Pragadak studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyny iň köp okulan habarlaryň başyny Türkmenistanyň internet ulanjylar Wi-Fi urarlaryny goşulyp satyn alýarlar we soraga çekilýärler diýen atlan çap edilen maglumat çekýär. Türkmenistanyň koronavirus keseliniň ýüze çykanlygy habar berilýär. Saglyk resmileri eret edýär. Aşgabatda ýerdeminlerde ýerleşýän dükanlar ýapylýar. Lewapda kartoşka, soğan çäkli meçherde satylýar. Bazarlarda alıcılar azalýar, öýlerde ogurluk wakalar köpelýär diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem köp okully. Şeýlede bu hepde Moskwadan Aşgabada gelýän uçur Türkmenabada gonni. Türk hova ýollar Aşgabat gatnawlaryny ýatyrdy diýen habarymyz köp okulypdyr. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny Türkmenistanyň koronavirus keseliniň ýüze çykanlygy habar berilýär. Saglyk resmileri eret edýär diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Türkmenistanyň internet ulanjylar Wi-Fi gurarlaryny goşulyp satyn alýarlar we soraga çekilýärler. Aşgabatda ýerdeminlerde ýerleşýän dükanlar ýapylýar. Türkmenistanyň aýal gyýlara prezidentiň adyndan $3 sowgat berilýär. Lewapda kartoşka, soğan çäkli meçherde satylýar. Bazarlarda alyjylar azalýar. Öýlerde ogurluk wakalar köpelýär diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny ýaşlygyma pent, Merkaz Aziýanyň aýal gyýlar diýen atlan çap edilen video çekýär. Türkmen görnüşleri 9-njy hepde diýen atlan çap edilen fotosergimiz hem köp görüldi. Birleşen Ştatlar Taliban Owgan parahatçylyk ýalaşygyna gol goýdular diýen atlan çap edilen video habarymyz hem köp görülipdir. Bu hepde iň köp gurrun edilenleriň, ýagny tesvir ýalanlaryň başyny Türkmenistanyň aýal gyýlara prezidentiň adyndan $3 sowgat berilýär diýen atlan çap edilen habar çekýär. Türkmenistany uçurly barýanlar barlanýar. Türkmen pasporty ýapyldy. Özbek telekanaly ýene-de Türkmenistanyň problemler bardy. Habarlary efire berdiýen atlan çap edilen maglumatlara hem okujularymyz reaksiýa bildiripdirler. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň pikir aýtmak, tejribe paýlaşmak üçin döredýän mümkinçiliklerinden peýdalanmagy, öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini koronavirus aladalary we Türkmenistanyň bu mesele boýunça görýän çäreler barada söhbetlen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz Wenede ýaşaýan türkmen raýat aktivisti Nur Muhammed Hanaw. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi 5-nji martda ýurtdaky daşary urt wekilhanalarynyň we halkara guramalarynyň ýolbaşçylarynyň hemde wekilleriniň gatnaşmagyny briefing geçirip, ýiti virusly ýokons keselleriň hususan COVID-19 koronavirusynyň ýurda aralaşmagynyň öňüni almak üçin Türkmenistanyň durmuşa geçirilýän işler dogrusyna maglumat berdi. Briefingde Daşary işler ministriniň ornbasary Wepa Hajiýew we Saglyk goraýyş we derman senagaty ministri Aman Nepesov dagy çykyş etdi diýip Daşary Syýasat Edarasynyň web saýtynda habar berilýär. Olar ýurtda howply ýokons keselleriň öňüni alynmagy boýunça zerur bolan çäreleriň ählisiniň durmuşa geçirilýändigini, bu işleriň milli kanunçylygyň çägini, bütün dünýä saglyk guramasynyň berýän maglumatlaryna laýyklykda amala aşyrylýandygyny nygtadylar. Şeýle-de briefinge gatnaşçylara Türkmenistanyň koronavirus keseliniň ýa-da onuň alamatlarynyň hiç bir hadisasynyň hasaby alynmanlygy habar berildi. Türkmenistan epidemiology gözegçiligiň giňeldilmegi bilen birlikde ilatyň öz wagtyna habardar edilmeginiň hemde okudylmagynyň tarapdary bolup çykyş edýär. Ýurtda zerur bolan dermanlar we lukmançylyk maksatly serişdeler bilen üpjünçilik gawatyny gaýra goýulmasy çäreler durmuşa geçirildi diýip habarda bellenýär. Bundan başga Türkmen resmileri ýurdun hökümetiniň ýerisi, demir ýol, howa we deňiz ulaw görnüşleriniň netijelik hemde bökdönsiz hereket etmek üçin zerur bolan çäreleriň ählisini amala asyrýanlygyny aýtdylar.
Nur Muhammeda habarlardan görünüşine göre Türkmen häkimetleri koronavirus aradalar bilen bağlılıkda yurdun çägini belli bir işler alıp barýarlar. Şoň bilen birlikde de Türkmenistanyny ilatyn habardarlygy meselesiniň derman üpçünçülüğünün ýaby gorlugy arada öňräkden bäri alada bildirilip gelýär. Siz Türkmenistanyň görýän çärelerini, şu koronavirus aladalar bilen bagly görýän çärelerini nähili garaýarsyňyz, öz bahaňyzy berseňiz? Koronavirus varada Türkmenistan'ın ýagdaýy aýtmak üçin birinciden ýanky Türkmenistan'na halka dolu yetirilen ok. Umumi yurdun içindeki ýagdaýy, yurdun daşındaki ýagdaýy. Meselem halkın özü televizor sübülen bolsun, radio priyomnik sübülen bolsun, şolardan dinlep bir öwrenämeseler, bilämeseler onam näme halkın köpse edilen ok. Şoň üçin Türkmenistanyň içinde bir koronavirus barada ýagdaýy dolu bilen oklar diýsek ýalňyş bolmaz. Diňe koronavirus meselesinde däl, Türkmenistanyň bu keseli bir Türkmenistanyň diýdigim ýanky hökümetiň keseli. Näme üçin diýseňiz, öňlerem ýer titremede bolsun, plan ýerde plança walla bolly, şurada helakçylyk bolly, ýumrulan jaýlar, zartlar barada hiç hürmet bugati Türkmenistanyň habar beren ok. Käbir adamlardan o da gizli ýaýrap, onuň ýurtdaşyndaky ýaşaýanlar, ýanky internet üstünden bolsun, ýa radio üstünden bolsun, habar edilämese, şeýdip bilinämese, ýene umuklyk. Hiç şurdatyň habary edinok. Indi Nur Muhammeda, Türkmenistan şu koronavirus aladalar bilen baglykda başga ýurtlarda, hususan Hataýda okuyan studentler ýerine getirmek, ýerine ýygnamak uğruna tagalla etdi. Şoň bilen bir wagtda uçar gatnawlaryny çäklendirdi, uçar gatnawlaryny ýatyrdy. İkinji tarapdan Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurtlara gitmegine çäklendirmek ýerinde şu uçarlara türkmen raýatlar göwerilmeýär diýen habarlar çykýar. Şonuň bilen birlikde de Türkmenistan goňşy ýurtlar bilen terhet gatnawyny çäklendirdi. Terhedi ýapdy hatda Iran bilen. Iranda bolsa koronavirus sebäpli ölen adamlaryň sany ýokary bolup durýar Hataýdan soň, Italiýadan soň. İkinji tarapdan käbir ýurtlarda koronavirus aladalar bilen bagly mektepler ýapylýar, başga bir çäreler görülýär. Emma Türkmenistanyň şu edilýän işler hakynda şu studentler bilen bagly mysal üçin gaýdyp gelsek, studentleriň näçesiniň getirilenligi, haçan getirilenligi, olaryň nerede ýerleşdirilenligi habar berilmedi. Şu gizliýinlik Türkmenistanyň peýdasyna mı ýa ziýanyna, ýa-da şu koronavirus bilen bagly görülýän çäreleriň peýdasyna mı ýa ziýanyna siz nähil baha berýärsiňiz şu gizliýinligi? Bu gizliýinlik diňe ziýan berýär, ýoksa. Näme üçin diýseňiz, al birinciden şu getirilen hakykatdan Hitaýda okuyan studentler getirilen bolsa ýurdun içine. Şolar nerede saklanýar? Ol oň daşdurundaky adamlar näçe adam bilen aragatnaşyklar bolandan soň näçe adam kesel bolýar? Ya gelen adamlar kesel mi kesellärmi? Bu arada habar bolmasa, diňe koronavirusyň ýaýramagyna peýda bolýar. Ol koronavirusa garşy edilýän hereket barada hiç bir habar bolmasa, nähil çäre görülýän barada habar bolmasa, oňa garşy medikamentler bolsun ýa başga bir çäre görmek üçin ulanylýan enzamlar bular bolmasa, bular halka ýaýradylmasa, halkyň onam almana mümkinçiligi barmy ýokmy, muny öwrenilmese, mümkinçiligi bolmasa şoňa kömek edilse, ine bir atlar edilýän bolsa, onu habar etmeli ahirin, onu bir halk bilen aragatnaşygy ýakyna saklap, umumy bolýan ýagdaýlar aýdylyp durmasa, o koronavirus gasy helakçyligi getirer Türkmenistanyna. Indi Nur Muhammeda, şu Daşary işler ministrligine geçirilen briefingden görnüşine göre Türkmen häkimetleri ýurtda zerur bolan dermanlar we lukmançylyk maksatly serişler bilen üpçünçülük barada gaýra goýulmasy çäreleriň durmuşa geçirilendigini aýdýarlar. Siz şu beýanata nähili garaýarsyňyz? Türkmenistanyň adaty ýagdaýda da derman bilen üpçünçülügiň gaty yaramazlygy, ikinji tarapdan ilatyň derman almak mümkinçiliginiň çäkkilligi, ilatyň garyp düşenligi aýdylýar. Indi şu koronavirus bilen bagly şu beýanata nähili garaýarsyňyz? Şuňa ananyp bolarmy? Ol aýdylýan goýulýan zatlar Türkmenistanyna etdiňki briefingde däl, umumy aýdylýan zatlar diňe şu ýurtdaşyna ya şu yurdun içindeki diplomatlara hakikaten Türkmenistan halkın alacak ihtiyaçları real çare görülüyor deyip ol dine boş gurrun. Ol hiç vakt Türkmenistan'a bu aydılyan koydulyan dağıtlar bilen hakikat
gabat gelen ok. Näme üçin diýseňiz, bu Türkmenistanyň umumy ykdysadat ýagdaýyny alyp göreňde de o zatlar üpçüm etmeni de şuun ýöne bor bolgusy guruşyklar kesip heykel-peykelleri gurman şoň edilýän çykdyjylar ýanky halka goý berilse, halk peýdalanyny bilse ýanky serişdelerden şondan hawr şäre görülýär diýip aýdyp bolar. Ýöne bu goşgurrunlardan öňem näme bu koronavirus bolmanda bir tapar adam dermanlaryny alyp bilen o ahyrin. Birinciden apteklerde hemme gerekli haklar ýok. İkinciden hem o bolaýanna bir toparyň şonu almany ýagdaýam ýok. Näme üçin diýseňiz iýje işine doğrudan tapýarlar. Düýpli bu zatlara seredilmese, bulara garşy çare görülmese, ol koronavirusyň öňüni alyp bolmaýar. Adatlyň habarçylar ýurt içinden koronavirus alamatlarynyň ýa koronavirusyň ýokşan adamlarynyň bardygy hakynda şo saglyk işgärlerine salgylanyp maglumat berýärler. Emma Türkmenistan koronavirus keseliniň ýa-da onuň alamatlarynyň hiç bir hadisasynyň hasaby alınmanlygyny aýdýar. Ikinji tarapdan Türkmenistanda şu koronavirus aladalaryndan öňhem ilat ýalňyş diagnozlaryň goýulýanlygy, medisinanyň saglygy saklaýyşyň derejesiniň gat aşak düşenligi sebäpli daşary ýurtlara gidip öýlerini bejerdiýärler. Indi şu ýagdaýda türkmen saglyk işgärleriniň bu urdaky professionallygyny ananyp bolarmy, bilbaglap bolarmy? Bu arada nähil pikirleriniz bar? Birinciden bir Niýazow döwrüne bu bilimiň okuwyň soňuna sowuna killahyrin. Ol adamlar ilki bilen mekteplerde bilim almasa, ol ýanky gelejekdäki spesialistleriň fundamenti. Şo bilim bolmandan soň uniwersitetlerim näme 2 ýyla getirdi. Ya med institutda 17 ýyl okurýan bolsa 3-4 ýyla getirildi. O ýerde kalýan bilim eýýäm nähili pesdigini şu ýanky sifirlen öz aýdyp dur. İkinciden hem öňki okutýan muallimler, bilimli muallimler, olar ýurtdaşyna gidenler var, ölüp gidenler var. Täze gelýänden bilimi gatyp pes derejede. Şoň üçin şuňky ýagdaýda bu Türkmenistanyňky soňky ýetirilen nesil, soňky medisina işgärleriniň biliminiň nähili pesdigini ýankylatlar analiz etsen görünüp duranda. Diýana bu hemmesiniň sebebi halkyň alazasynyň edilmeýän barada. Şoň üçin ýanky medisinany alyp görseňem ýa başga urdanam alyp görsek düýpli spesialistler ýok. Ýa ýurtdaşyna okap gelýänler belki de bardyr ýekdi. Ýöne olaňam bir topar iş tapylmaýan barada da gurrun bar. Şolar ýal habara melýär. Ýani ha Türkmenistanyň koronavirus nähil derejede döni. Haýsy vilayetlerde ýa haýsy etraplarda bar, haýsyna ýok. Näçe adam keselläpdir. Bu Iranyň ýagdaýyny biz ha ýurtdaşyna ýaşamyzdan soň informasiýany gowy berýärler. Iranyň ýagdaýy belli. 1300 kilometr terşede var. Onu doly gorap ýapybilmeýär. Ol şoň üçin haýsy etraplardan ha ýurtdaşyna ýaşayanlar käbir informasiýany berýärler, ölenim var diýärler. Mar vilayatyna ýa başga vilayatlarda ýöne bu arada habar ýok. Ýene de gaýdyp gelýär. Sen gady gizli saklaýar. Şoň üçin umumy ýagdaýy Türkmenistanyňky ýagdaýy bilmek gaty kyn. Indi Nur Muhammed ağa şu kesel bilen baglanykda şo daşary ýurtlarda ilatyň suw bilen üpçünçilik, arassaçylyk meseleleri boýunça da aladalar bildirilýär. Mysal üçin Orsiýetde inha ýurdun ilatynyň 30 milyondan gowragynyň hajatkana mümkinçiliginiň hem juda pesdigi, olaryň çukurlaryň üstüne gurulan hajatkanada meýdan edýänini gaýdylýar. Türkmenistan hem bu meselede yerli synçylaryň aýtmagyna görä, uly kynçylyklar bilen ýüzbeýüz durýar. Türkmenistanyň owa ýerlerini agyz suw meselesi hem hajatkana meselesi hem ilkinji ornuna üns berilmeli meseleleriň biri. Ilatyň arassaçylygy umman saglygy boýunça alad etmäge wagt ýetdi diýip yerli synçylar anonimlik şertinde gurulşyp howpsuzlyk aladalar sebäpli azatlyga gaýta-gaýta aýdyp durýarlar. Indi Türkmenistan şu ýagdaýda elbetde Türkmenistanyň ykdysady ýagdaýy hem ýeňindäl. Ikinji tarapdan Türkmenistan milliardlap dollarlary durýan gurulşyklar dowam etdirýär. Şu ýagdaýda Türkmenistan nähil aýgytly çäre görmeli koronavirus bilen baglykda ilatyň agyz suw beýleki durmuş zerurluklar bilen bagly anyk we basym täsir bolup biljek nähil çäre görülmeli diýip hasap edýäňiz. Birinji, ikinji diýip aýtsaňyz. Bu ýerde ýokşan öň sebet döwründen gelýän hakykat bu problemler bar.
Şu meselesi hem hajatxana meselesi hem olduňa ýanky şäherdäki esas ýaýlarda bolaýmasa hajatxana şäheriň içinde bir topar etraplarda da ýanky çukur üstüne kurulýan hajatxanalar ol öňden bäri baram şuň belkide ondan beter ýagdaýda bolmagy mümkin. Näme üçin diýseniz oňa bir hökümet ünseren o wagty. Birinciden agsuw barada Aşgabatyň özüne problemi bolup dur. Eyleki şäherleri, etrapları daga alsak, olun ýagdaý ýöne aýdyp goýar ýalylar. Şoň üçin bir toparyn hadiýäse, bor bolsa guruşyklar millionlap, milliardlap çykdyjy edilýär. Bu zatlary kesip, ýanky olary edilýän çykdyjylary şu meselesinde de hajatana bolsun, başga bir umumy halka gerek zatlary diňdirilse, ana şonu hakikaten hem devlet, hükümet halkın aladasyny etýär ya halk şo keseller barada. Dene koronavirüs diýil umumy başga bir topar keseller hem emele getirýär. Bu hapasyň ýagdaýy, hajatxanaň ýagdaýy. Roryony kesel ýaratýarlar şuňky ýagdaýda. Şoň üçin şolary çäre görmeli. Şo edilýän çykdyjylar bar bolsa guruşygy kesip şu tarapy ýanky siňdirmeli. Şondan hakikaten hem halkyň arasyna edilýär, halkyň saglygyny goramak barada alad edilýär diýip bolar. Hormatly dinleyijiler, bir raýat aktivity Nur Muhammed Kanawyň pikiri eýsem, Türkmenistanyň koronavirus aladalary we ilatyň saglygyny goramak goýunça size nähili pikir garaýşlary bar. Bu urda türkmen häkimetleri gysgaly nähili çäreleri görüp bilerler. Bu arada öz pikirleriňizi aýtmaňyza, ýazmaňyza garaşýar. Adatlyga jaň edin, hat ýazyň. Gepler Adatlyk radio hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini owan nepderme bilen dowam etdirýär. Owan sany hem koronavirus aladalary bilen baglykda degişli çäreler görülýär. Soňky maglumatlara görä goňşy Iranyň 6 martda koronavirusyň ýokşan adamlarynyň 1000 adama barabar bolanyny gaýdylýar. Bu koronavirus hastalygynyň goňşy Iranyny ören çalt tepkini ýaýraýanlygyny görkezýär. Eýsem owan sany koronavirus bilen bagly nähili aladalary bar, nähili çäreler görülýär. Bu arada biz kabulla kabarçymyz Şaýmerdan ul Murady bilen söhbetdeş bolýar. Şaýmerdan uly nowa sizden. Şu koronavirusynyň aslyndan şu Irandan Awganistana gelip girendigini ýa getirilýändigini Awganistanyň saglyk goraýyş ulgamynyň işgärleri aýdýarlar. İran'da müňlerçe Awganistanly bozgullukda ýaşaýar ýa iş agtyryp Irana gitdiler, olar watana dolanýarlar. Hem bir topar Awganistanlyny İran hökümeti zordan ýurtdan goýup çykardy. Soňky günlerde şol İran'da ýaşap, İran'da bolup gelen adamlar koronavirusyny Awganistana getirýär diýip Awganistanyň saglygy goraýyş ministerligi habar berdi. Bir günde 3000 adamyň İran'dan şol Awganistana deport edilýändigini Awganistanyň saglyk goraýyş ministerligi aýdýar. Bu batar Awganistanda köpräk ýaýyl başlandy koronavirusy. Ahrat welaýatynda 80 nurrak adamda koronavirusynyň bardygyna şüphe bildirilip keselhanalara ýerleşdirilip karantin astyna alınıpdyr. Şu ýagdaýlar häzir bar, kabulda hem şeýle şüphe bildirilip bir näçe adamlaryň keselhanalara ýerleşdirilenini Awgan resmileri habar berýär. Inni bir türkmenleriň ýaşaýan ýerlerinde ýagdaý nähil, Demirgazyk Awganistanyň koronavirus bilen bagly nähil aladalary bar. Häzir şu Demirgazyk Awganistanda beýle bir waka inide telewiziýada çykmady. Demirgazyk Awganistanyň birli welaýatlarinden beýle bir raport almadyk. Balyk welaýatynyň saglyk goraýyş idarasynyň başlygy Balyk welaýatynda bir koronavirusynyň hene görülmänligini aýtdy. Ýöne bir mişmişler ýa koronavirus tapylypdyr diýen il arasynda bir mişmişler ýaýrady, emma ony red etdi. Balyk welaýatynyň saglyk goraýyş idarasynyň başlygy Demirgazyk Awganistanda heniz koronavirusynyň bardygy tasdiklenmedi. Ýöne şoňa garamazdan Demirgazyk Awganistan bilen birleşýän Türkmenistan o akdyny benderini ýapdy. Hem Özbegistan hayratan benderini ýollagçylar üçin ýapdy. Häzir belgi kesildi. Biňäse bar adamlarym Özbegistana alınmaýar. Häzir ýollar ýapyldy.
Inni Türkmenistan'dan tapawutlukda Awganistanyň medeniýetine, mediasyna koronavirus bilen bagly nähil maglumatlar berilýär. Habarlardan ma'lum bolýar, türkmen resmileri ilata kän bir maglumat bermeýärler, şoň bilen birlikde karantinasyna alynan adamlaryň sany barada hem maglumat bermeýärler. Ikinji tarapdan yerli habarçylardan dürli maglumatlar gelip gowuşýar, resmi taýdan tasdiklenmedi. Hatda koronavirusyň ýokşan adamlar hem bar diýen maglumatlar gelip gowuşýar. Emma Türkmen häkimetleri bu ýagdaý eret edýär. Şoň bilen birlikde Türkmen telewizionyasynda koronavirus bilen bagly ilata yeterlik maglumat berilmeýänligi aýdylýar. Edim Awganistanyň mediasy bu meselede nähili işler alyp barýar. Ilata koronavirus bilen baglykda, onuň gorunmak bilen baglykda nähili maslahatlar berilýär. Bu mesele bilen bagly şu yerli mediada maglumatlar, izgiderli maglumatlar berilýär. Döwlet mediasynda hem hususy medeniýetde hem giňişleýin maglumat berilýär. Meselen koronavirusynyň gorunmak barada we koronavirusynyň gelişi barada, ol koronavirusyny ýolgan adamlaryň näetmeligi barada susunam şol Awganistanyň Saglyk Goraýyş Ministrligine salgylanyp, Awgan mediasy izgiderli maglumat berilýär, halka düşündiriş berilýär, duydurulýar mana şeýle ýagdaý. Köp adamlaryň toplanýan ýerlerine barmaň, birem görüşmäň, özara duşanda el berip ýa bujaklaşyp görüşmäň, hemen mask bakın şu beýleki şolaryalak bir tapşyryklar berilýär. Hem media arkaly hem döwlet tarapyndan uly kampaniýa alyp barylýar bu orada. Halka dolu düşündiriş berilýär. Şu koronavirusynyň goraw üçin ol wagtda hiç bir kynçylyk ýok. Belki o medeniýete pul töläbim elan berilýär. Radio, teleýaýlymlar arkaly şu koronavirusynyň gorunmak bilen bagly halka düşündiriş berilýär, halka maglumat berilýär, egderli maglumat berilipdi. Inni şu Awgan ilatonno şu medeniýet arkaly daşary ýurtlarda koronavirusyň ýaýraýşy, onuň öňüne alma uğruna görülen çäreler bardy, maglumat alyp bilýärler da şeýlemi? Daşary ýurtlarda mysal üçin häzir hem Awgan halkynyň şu nereden ýaýrady, näde ýaýrapdyr we koronavirusy haýsy ýurtlarda bar, dünýäniň haýsy ýurtlaryna ýaýrady, Awganistanda nerede bu görüldi, onu hökümet bu orada näme çäreler görýär. Şu barada ähli halkyň maglumaty radio arkaly, teleýaýlym arkaly onun maglumat alyp durur, ilgiderli ähli halkyň maglumaty bar koronavirus bilen bagly. Halk o barada habarsyz saklanýar ýok. İlgiderli maglumat berilýär. Hormatly dinleyijiler, kawulda habarçymyz Şaýmerdan Ulumurady bilen Awganistanyň koronavirus aladalary hem görülýän çäreler barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şonuň bilen hepdeniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.